Masa bärde, maňa doýaýyn-da, masamyz bärde. Hoş geldiňiz. Bugün bayram erken kalkın çocuklar Giyelim en güzel elbiseyi Bayram güni ikisiniň ýüzüne seredäýdä. Nurlanyp çyka dogrumy? Durdy wajy. Gaty nurlanýaňyzda wajy beýdip nurlanmaňda i. Meň geýen zadym sürpriz size gowy sürpriz. Belki paýlaşandan soň paýlaşaryn bu wideony görersizä. Şu wagt surata düşmäne garaşyp otyrys. Nahar iýip otyrka hemen kiçi bahçemizde çykdy. Hakyky. Ýöne adam gara geçenok-da ýöne bir iňňär siňek geçenok-da ýöne bir surata düşäýjek bolýas welin. Türkmen köýnejigimizi geýip. Ýok hiç kimse Hudaýyň haky bir pamyga bar. Pamyk bir surat alyp goýber oglum. O da basyp biler öýdemok. Dur alyp otur şu bizi. Garaşaly hany. Zordan surata düşdük inşallah suraty bir sagatlap suratçy surata düşmäne adam gözledik ahyr tapdyk Hudaýa şükür gowy gördüňizmi düşen suratlarymyzy akylym haw gyzym ana şu stoluň üstünde. Indi sarma bardy indi kofýany suwardyp başladyň diýýänsiňiz. Dogry haklysyňyz nesip bolsa oda barar. Näme näme diýjekdim işde hemmäňize garaşýandyrys biz işde boljakdyrys akylym. Sizi söýýän. Owadanmyş tapylym birje gezek öňräk bir wideoda geýdim soň hiç geýip çykmadym muny gurbanlyga niýetläp özüm geýeýin diýdim. Bolsa adamlaram gelip başlapdyr. Hemmäňize garaşýas. Pamuk gideliň işe. Hoş geldiňiz. Hemmäňiz. Hoş geldiň ençem. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Jana. Hoş geldiňiz. Jana. Su, baba oýnaýyn stakan ýany. Haýsyna guýup bereýin? Ne dedin? Ne dedim ki? Yörek gel onu. Bara, bu gün bara Atabaý gidip ir bilen neme edipdir? Gurban kesipdir. Allah ondan razy bolsun. Hemme kesen nemeleriňiz kabul bolsun. Allajan. Bulaň nemesi üýtgeşik. Bärde pişme bar eken. Känetde pişmeli. Indi bulaň kesme şekli üýtgeşik. Meselem, bir uly sygyry. Meselem, Bülentler maşgala bolup bölüşýärler. Onuň şoňa görä sygyr kesýän eken bular. Hä, menem şu taýda gördüm, bizde goýun kesilýärler. Ýa ýagdaý bolan. Gymmat-da diýýärdi, bajy ondan smeýin alýarlar-da. Smeýin bolup şeýdip kesýän ekenler. Indi menem bulary nesip bolsa işdeş ýoldaşlarymyza häzir bölüp çyka paýlap çyka berjek bismillah. Nesip bolsa Allah kabul etsin hemme kişiňkini. Şu görüp oturanyň ahli musulman doganjyklarymyzyň gurban baýramy kabul bolsun şeýlämi hoja? Paýlaly Üç etaž bardyr gapydan girýäňiz bul Aýmelek home tekstile näme öýe gerek bolan hemme zatlar bar bärsi içki eşik garaz hemme zatlar üçünji etažda-da butik. Ýöne egniňe geýilýän zatlaň hemmesi bardyr ýokarda. Şoň üçin aýlakgaý, aýla, pişmelemizem bolsa pişmeýmäne gelindi. Hepiniz bekler baýramdan. Olur. Bunlar 140 TL. Bäri orta karmyşyndan çepe çykýaňyz. Şeýden geçýän doganjygym. Şuradan çepe çyksaňyz. Bärde Aýmelek eşikleri mana takymlar, zatlar hemmesi şu ýerde. Şu ýerde. Düşmenimiz gutarmady. Aşarakdan ala gotda galýaň meň boýum on ýaly däldir. Akylym. Çöreklerimizi görkezip. Pişme gutarsa pyçany. Pyçany gutarsa çörek. Çörek gutarsa Abla aldynmy? Al al abla. Akıl. Al içine paýlap çykar. Yiyeceksen alabilirsin Mehmetciğim. Al Mehmet al al. Mehmetciğim ekmeği al. Alabilirsin. Al Mehmet evet. Al oğlum. Gelýän häzir. Al abla metrobusda mı näme mi iyi gidersin. Mähribanlar, men hemme kişiň gurbanyny gutlap bara. Bileje e, menden kän işleýän işdeş ýoldaşlarymyň gurban baýramyny gutlamandyr. Gutlaýan hemme kişiň öňünde dalaý. Gurban baýramyny Oýna, oýna. Teşekkür ederim. Waje etaty jana. Gelin bir de düşelim. Bak var bir de var. Seret, alybersin. Hoş geldiňiz akylym hemmäňiz. Spasiba gelenleriňize. Daýanamaýyp siz ýaly ýollaýan kän akylym. Dogryňyz aýdyň ýene bolmy? Düýn mara. Ejeme, iýdiňmi diýdim, uğratdym diýdim, hawa diýdi. Onuň, ha. Hayır, mümkün değil. Nasıl? Güzel mi? Afiyet olsun akylym. Erap çyka durma. Afiyet olsun akylym. Ejene salam aýt. Keşke getirseýdiň mamaňy. Mam gel bilme. Näme üçin? İşte işte. 4000 liralyk zat, 4500-lük zat aldy. Ine. Bizden bir dublon kaldy. Nesip etsin. Sağ ol. Allah Ha. razı olsun. Soğumuyum. Vah bacım bir çare bir şey. Ya ne zarar yapma koyayım. Jana, şu egnimdäkini şöbertdir ekeni. Bu sana bu bana başıma. Nesip etti. Batsem gallyn gittin Yaman aldım. Nesip etsin sana. Taňar ýalkasyn akalym. Döwletiň artsyn, biz sylan Hudaý sylasyn. Açkyňdan sen. Men geýer taňar ýalkasyn nesip bolsa. Spasiba hemme gelenlere köp köp sag boluň taňar ýalkasyn. Bir şu gyzyň. Düşeli düşeli. Seret Gurban baýramyň gutly bolsun gök köýnek. Aý şu köýnek dagy jana. Wajy. Ay jana wajy. Zatym dedi. Ya dak geldik öýe şu wagt. Aýagym kül dik aýagsyna duramsoňlar. Dur birje oturaýyn akylym size döneýin. Gowy zatlar ýazypsyňyz, gowy sözler aýdypsyňyz, gowy zatlar diýipsiňiz. Meluk gamla owadan geýinlikler gyýdym. Gowy jolupsyňlar gyýdym bir hil şu gün. Sen ne devatın için neymedin? Ne bileyim men, diýmedim hem. Ondan soň o da ýazan sözleriňize köp köp minnetdar akylym. Ertir bir gün hökman işe gelip garaşýarlar. Sizi söýýänlerin ýüreçiklerim size ugradýar. Wajyňam salamma. Watjan! Havcan. Elin aldyr da wajy. Dur yürücükten yasan koyun. Ýasada wajy. Şeyda yürücükten Hani? yasan. Sizi çok seviyorum. Hep beni yatlap durun. Ja, wah. Haydi. Men gitsem görünemok bir ýerde. Kakdyrýan.